Pakistanda İran'ın Daşary işleri ministri Javad Zarif howpsuzlyk we iki taraplaryň ykdysady gatnaşyklary öz içine alan gepleşikleri geçirdi. Zarif bu regiona edýän saparynyň çäginde Islamabadda bardy. Ol Pakistana barmadan öň Liwana we Siriýa sapar etdi. Islamabadda geçirilen gepleşiklerden soň onuň Hindistana sapar etmegini araşdyrýar. Ol ýerde Zarif Hindi premier ministri Narendra Modi bilen duşşar. Gürjistanda arheologlar özleriniň ul açyş edendiklerini aýdandan soň Tbilisi öz taryh kitaplaryny gaýtadan ýazmaly bolaýmasa. Gürji arheologlary Tbiliside biziň eýamyzyň 2-nji we 3-nji asyryna değişli vannalaryň galyndylarynyň üstüne açandyklaryny aýdýarlar. Mundan ozal Tbilisiniň taryhynyň 5-nji asyrdan başlanýandygyny ynanylýady. Gürjistanyň Milli Muzeýiniň arheologlary vannalaryň tapylan sebitini dürli gap-gaşlaryň hem üstüniň açylandygyny belleýärler. Siz Azatlyk radiosynyň şu günki täzelikleri bilen tanış bolňyz.